Bu dünýe bazygerdir, bazysyn çaldy gitdi. Gümrah edip neçäni, ýoldaş diýip aldy gitdi. Akyl fikret her haçan, 100 gonanma 100 göçen, tagty asmandan uçan Süleýman öldi gitdi. Arada fark goýmany başymyza gelýän ölüm ba. Hiç bir adam äsgermeýä, düşekde gowy ýerde jan berjekmi? Ýa gurbetde hiç kimiň habary ýok ýerde bir ýerde öz jan bermelimi? Ýyldyrym ýaly bolup gelýän ölüm birden kalpla nebizden galjak. Her janlyny bijan edip, el-aýaklary hereketden goýýan ölüm diýen başymyzda bar. Göz ýaşymyza bakmany geljek bir ölüm bar. Hamrak, mehreban enäň jigeri gan bolýany äsgermäni, ataň bili bükrelýänini gözlemäni gelýän ölüm bar. Ýetim çagajyklaň göz ýaşyna bakmaýan, başsyz galýan zenanalaň göz ýaşyny inlemeýän jemiň arasyndan saýlakydany seni bir ýekelige äkitýän, ýumşajyk düşekleň üstünden gaty düşege garşyn äkitýän şyjra bir ölüm diýen başda ba, emme dünýäni gyzgyn tutulakydany bir-birimiziň aramyzdan rähim gidigili. Ýürek göwün döwen bolsaň-da galdy, eneň ynjydan bolsaň-da galdy, doganjyň ýüregini agyrdan bolsaň-da galdy. Aýal doganyňa seň sähmiň ýokdur indi. Gapyňdan kowup göberen bolsaň-da senden galdy şi. Adam ogly fikriň zikriň ýalançynyň höwäsidir. Häzir bu fikri edersiň, bir gün derde goýasydyr. Bir gün girer ýere başyň, bir gün girer ýere başyň, unudar kowmy-gardaşyň, namazyň, ruzaň, ýoldaşyň, bir-de diliň senasydyr.